Huzeýfe diýip bir sahaba bar. Sahaba diýip kime aýdylýar? Pygambarymyzyň ýary, Pygambarymyzy iman getiren, gören. Oňam Pygambarymyz dünýeden geçenden soň Pygambarymyzy görmedik adamlar dünýä gelýär-de. Ýöne sahabalar bar. Emme Pygambarymyz dünýeden geçipdir. Oňam Huzeýfe diýen sahaba Pygambarymyzyň gürrüňleriniň, edýän işleriniň syryny, içini bilýän sahaba, ozal geçendir. Şoňa bir adam aýdypdyr, Heý, siz Pygambarymyz bilen oturyşdyňyzmy-aý keýp edip diýipdir. Hawa diýipdir. Mübärek oturyşyklarynda bardyňyzmy diýipdir bir adam. Hawa diýipdir, biz bardyk pygambarymyz bilen diýipdir. Gale fekeýfe kuntum tasnaun? Heý, näme derdiňiz şonda diýipdir, pygambarymyz baka Medineýi Münewwerede. Oňam Hazreti Huzeýfe aýdypdyr, Wallah, lakad kunna nejtehid. Aý, elimizde barymyzy goýmardyk diýipdir. Oňam ol adam aýdypdyr, Wallahi lew edreknahu ma tereknahu ýemşi alel ardy we lehamelnahu ala a'naqina. Oňam ol adam aýdypdyr, Aý diýipdir, biz dagy şo zamanynda bolan bolsak, pygambarymyzy gören bolsaýdyk, pygambarymyzy ýerde ýörütmerdik, gerşimize alyp gezerdik diýipdir. Äsl gürrüňimiz ştaýy. Hamana seň meň-de aýdýan kepim-de, Resulullaň zamanynda bolsak, göterip gezerdik, gerşimizde saklardyk, ýerde goýmardyk. Haý, şo zamanynda bolan bolsaýdym. Şo zamanda ýaşasam näme? Şol adam-da şo kefe aýdypdyr Hazreti Huzeýfäge. Biz dagy şo zamanda bolan bolsak, gerşimize alyp gezerdik pygambarymyzy diýipdir. Hazreti Huzeýfe näme diýipdir? Fekale Huzeýfe razyýallahu anh, La temennew zalike, ahrajehu Ibn Ishak wel Hakim wel Beýhaki we gaýruh. Ýok, dost diýipdir, ýok, inim jan diýipdir, ony arzuw etme diýipdir. Men pygambarymyň zamanynda bolsam gowy bolardy diýip, ony arzuw edip ýörme. Pygambaryň zamanynda bolup, şaýat bir duşmanynyň biri bolduň ýa dostunyň biri bolduň belli däl-ha onuň diýipdir. Sen Hudaýa şükür et-de geziber şu mahal musulmanlygyňa diýipdir. Ýa bir gürrüň barmy, indi sogap kesildi diýip gürrüň barmy? Ýa pygambarymyz dünýeden geçdi, aramyzda ýok diýip, indi ybadat, sogap kesildimi meger? Indi bir öz gürrüňimiz indi, ikimiziň gürrüňimiz. Resulullahyň zamanynda bolan bolsak, nagat näme derdim, näme derdim-da, meger bu zamanda sogap kesilipdirmi? Belki şu zaman ybadat etmeli zaman. Belki şu seň ýaşap ýören zamanyň gaýrat etmeli zaman. Himmet etmeli zaman. Himmet diýenleri ýüregiň çogup, ýüregiň ýanyp, ýadamasyzlyk. Dünýäň muzahrafatyny göreňde diniňden sowymasyzlyk. Belki şu zaman Allany zikr etmeli zaman. Belki şu zaman hytmat etmeli zaman. Dogan dogandan habarsyz bolup barýar şu zamanda. Nämeden? Bu dinden daşlykdandyr-da. Hemsaýa hemsaýadan habary ýok ola tamam boldy ol. Hemsaýa hemsaýaň halyndan o tamam boldy indi habarsyzlyk. Şäheriň içi düýp şeýle. Aýtda gurbanlykda habar alynmaýar başga wagt näme. Barsaňda gapy ýapyk, habarlaşyp barmalydan bolupdyr indi. Oňam bu günbe-gün dogan-dogan aýrylyşyp barýar biri-birinden. Hyzmat etmeli zaman şu zaman. Dest bekar we dil beýar bolmaly zaman şu zaman. Adamlar dünýeden günbe-gün ýadap meriz bolup barýarlar. Sen gelşigi ba, puly ba, oglan-uşagy ba, öýi ba, tähsilaty ba, zereňligi ba, gününden hoş adamlary dünýeden ýadap barýan zaman bolupdyr ahym. Näme diýip? Ruhanyýeti zeýif bolup, ýüreginde nur bolmansoň, gursagynda Allaň yşky aýlanmansoň. Biz bu zaman. Dest bikar-u dil biýar bolup, kalbyň bilen zikr etmeli zaman. Kalbyň bilen Allany ýada salyp, eliň işde bolup, ýüregiň Hudaýda bolmaly zaman şu zaman. Eý jowan dost! Ylym ýitamasyn, il-günümizde halaljak mamlalar we meseleler ýitamasyn, men gaýrat edeýin diýip gaýrat etmeli zaman şu zamanda. Bir Hudaýyň dostlary, bir Allaň dostlary ýerlerde bakam oturşaýyn diýmeli zaman şu zaman. Erejebaý girdi, Erejebaý girdi, Erejebaý çykyp barýar. Aglaýan adama-da çykyp barýar, gülýän adama-da çykyp barýar. Zalym adamyň-da üstünden geçip barýar, ezýet berýäne-de, ezýet berilýäne-de. Awuly, ötümli kep aýdyp duran adamlara-da zaman geçip barýar. Awuly kep, ötümli kep aýdylýan adamlaryň üstünden-de geçip barýar. Danyşgalarda, bazarlarda, kargaralarda, karhanalarda, özüniň kesbu-karynda ýa öýünde günä bilen geçirip ýören adamlaryňky-da geçip barýar, sogap bilen-de geçip barýar, sogap bilen gowy işler geçirip barýanyňky-da geçip barýar, ajyp aýlanyp barýar. Oňam şi geçip barşy bilen adam birden görýär, ýaşy görse ýigrime barypdyr. Birden gözde, ýaşyň görse otuza barandyr. E birden görýäň, zaman geçipdir-ha, ýaş ellä barypdyr. Birden görýäň, gabryň içinde ýatyda. Birden görýäň, gabyrda ýatyr adam. E sual-jogaba giripdir. Gaýta aýdaýyn, özüň görşüm al, e görseň ýigrime barypdyr. Ýa görseň 30 ýaşapsyň. Ýa 40 ýaşapsyň. Ýa 50 ýaşapdyr, ýa kän, ýa az. Eýni şu biz şu mahal birden ömrüň görýäň-de bir forum geçipdir. Şu aýrylan adam bar, jowan wagtynda ýa ulakan wagtynda, ýa erkek ýa zenana. Birdenini görýär gabryň içinde-de. Birdenini görýär, e dünýe tamam bolupdyr muňa. Mal, oglan-uşak, är-heleý, dost-ýar düýp kesilip, amalyna çolaşyp galypdyr. E, birdenini görýär gabyrda. We birdenini görýär, näme bolýar? Ýewme ýakumun-nasu li rabbil alemin. Birdenini görýär, adamlar kyýamatda turup barýarlar. Hesap-kitap we jogap bermäge. Ýewme ýakumun-nasu li rabbil alemin. Tamam adamlar turup barýardy gabryndan. Mahşer meýdanyna perişdeleň biri bir fe innema hiye zecratun wahide. Bir hüşt edende hemme adamlar bir ýaňak üýşjekdi. Birdenini görsek kyýamatda durandyrys. Ine muňa diýýärler zamanyň geçmegi. Bu barada ahyrkyja kepde aýdaýyn, oňam Resulullaň ýaşaýşyna gireýli. Hazreti Fuzaýl näme diýýär? Fuzaýl kim? Geçen hepde geçendir. Jowan wagtynda fasyklyk bilen maruf. Jowan wagtynda fasyklyk bilen maruf, ulalandan soňram näme? Taryhda näme? El-Imam, El-Kudwe, Şeýhul-Islam Fuzaýl razyýallahu anh başdak bolan, Islamyň gelşigi bolan Fuzaýl diýip taryhda şeýler aýdýar adyny. Ozal bir kerwen bir ýaňa gitjek bolsa, Heý, Fuzaýl öňümizden çykarmasyn diýip, adamlar gorkýanmyşdykle. Pasyk adammyşdyk. Emma soňram Fuzaýl ady taryhda ýalpyldaýar. Geçen hepde gürrüň geçendir. Fuzaýl näme diýýär? Innema emsi mesel. Innema emsi mesel. Wel ýewm amel, wel gad emel. Doganjygym diýipdir. Soňram ulakan bir pir, öwliýa, mürşit, rabbani bolandan soňram, alym, teberrik bolandan soňram derman seçmäne durupdyr-da. Taryhda näme diýýär, bir şuny aýdaýyn. Taryhda näme diýýär ulamalar, öwliýalar? Fuzaýl, gözläň şuny, Fuzaýl, sadakallaha taala, fe ejrallahu taala ala lisanihi el-hikme. Taryhda şuny aýdýar. Fuzaýl pasyk adamdy diýýär. Tobasynda çyn durdy, tobasynda çyny bilen durdy, Allah oň agzyna ylym berdi, soňram ylym seçmäne durdy diýýär. Gaýta aýdaýyn, Fuzeýl sadakallaha taala. Fuzeýl toba edende çyny bilen toba etdi. Allah oň agzyna, gursagyna ylym berdi, ylym seçerdi ol adam diýýär. Fe ejrallahu taala ala lisanihi el hikme. Agzyndan nur çykardy, ylym çykardy, hikmet çykardy, hakyl çykardy agzyndan diýýär. O hem şoň aýdan hakylynyň birişi. Emsi mesel, el-ýewm amel, el-gad emel. Düýn geçdi diýipdir. Eýni bir zerbul-mesel ýanak bolup, düýn hamana irdedik, hamana bir toýda müşdigimizden. Eýni zerbul-mesel ýanak geçdi. Haram toýda bolsa, halal toýda bolsa. Näme haramlyk bilen-de geçiren bolsa, eýni bir düýn-de, hiç zat şu mahala eline gelmedi-de. Halalyndan-da, haramyndan-da. Fakat günäsi boýnunda, halaly-da muňa çolaşyp dur, kyýamata alyp gitjek. Düýn-ä eýni zerbülmeseldir diýipdir. Şu gün näme, şu mahal. Emel etmeliň şu mahaldyr diýipdir. Ertir näme? Ertir şaýat galmadyk ertir diýipdir.